Salamat Awatan TV YouTube kanalının Yıldız Teleynamasi gepleşiginiň mehriban müştaklary. Hormatly tamaşaçylar, size 7 mayda Yıldız Teleynamasiňda nämelerin garaşýanyny gyzyklandyrýan bolsa, biziň bilen galyň. Mehriban tamaşaçylar, Yıldız Teleynamasi bu ynanç däller. Bu siziň wagtyňyzy hoş geçirmekdir. Hamal, guzular. Bugün iş energiýasy durnuksuz hasap edilýär. Täze meýilnameleri, täze işleri baglanşmakda amatsız günler. Bugüne ýollaşyňyza, çağlaryňyza, maşgalaryňyza bagşlamagy bolmagyňyz mümkin. Agşam, enatalar we çağlaryň arasynda kynçylyklaryň ýüze çykmagy ihtimal. Sowur, öküsçeler, erden ýaralaryňyz bilen jaňlaşyp, olardan masaga sorap bilersiňiz. Emma gün ortan ýeki özüňiz galmak has gowdur. Öňkü meýilnameleri işleriňizi täzeden göz geçirersiňiz. İşdeşleriňiz, dostlaryňyz bilen gatnaşykda seresap boluň. Kemsidilme, alynma hopy bardyr. Bu, kimdir biri bilen ownuk sebäplere görä dawa jenjelleriň ýüze çykmagyna ihtimallykdyr. Jowda, ekizekler. Bugün durmuşyň ähli urlaryna, hatda nikah baglaşmakda kem amatly günler. Yıldızlar jowdalary goşmaça işi boýuna almazygy maslahat berýär. Onu ýerine ýetirmekde kynçylyk çekip bilersiňiz. Jowdalar maddi ýawadançylygyň gowlaşmagyna garaşýar. Ziýanly enliklerden daşda duruň. Feretan, leňeşler. Bugün durmuşdyňyzda romantika wakalaryň kän bolmagy mümkin. Durmuş guranyňyzda kän wagt geçse-de romantikanyň ýetileşmegine garaşyň. Gün ýady bolmasa daşary ýurtlardan maglumat almak üçin amatly günler. Ýollaşyňyz size tarap gödek bolmagy ahmal. Özüňizi iş bilen meşgullanmaga tarap gönükdirin. Efet, ýolbarslar. Şu gün size täze iş baglanşmagy, täze meýilnameleriň üstünde işlemäge maslahat berilmeýär. Bugün siziň täze meýilnameleriňiz şowsuz bolmagy ahmal. Diňe iş ýeriňizde öz işiňiz bilen meşgullanmak maslahat berilýär. Emma göwnçek gün bolmaň. Sebäbi tagallalaryňyz görner we syýlaglanar. Symbiler, gyzlar. Bugün aragatnaşyk, sport we fiziki işçilik üçin amatly günler. Bugün ýetiren dostlaryňyzy täzeden gazanyp bilersiňiz. Alalaşyp bolmajak işlerden gaça duruň. Olaryň çözgüden tapmagy finansyn. Şonu gowy netijesini gazanarsyňyz. Çağalaryň islegi sizden köp sady talap eder. Mizan, terezeler. Diňe iş beýnamlaryny düzüp, oňa berk ýapyşjak mizanlar işde üstünlük gazanyp biler. Egerde şeýle etmeseňiz, siziň iş meýilnameleriňiziň bulaşmagy ihtimal. Bu bolsa kynçylyklara getirip biler. Akrap, etýänler. Bugün iň kyn meseleňizi çözmek üçin hem amatly günler. Optimizm we tutanýerlik bugün siziň tarapyňyzda bolar. Islenlik ýygnak üstünlükli bolar. Howuz, kemanlar. Bugün çağalaryňyz ýa-da ýakyn adamyňyz üçin çykdyjylaryň bolmagy mümkin. Geçmişdäki bir adamyň gaýdyp gelmegi mümkin. Bugün romantika gatnaşyk üçin amatsız gün. Ýollaşyňyzy ideallaşdyrmak hopy bardyr. Gün ortan ähli maşgalada çykan meseleler çözmek üçin amatly bolar. Jedi, awlaklar. Gepleşikleri geçirmek, nikah baglanşmak, uly sowda başlamak üçin şu gün amatly gün. Şu günden başlaň. Yıldızlar size eler tutulýan ugurlary kesgitlemegi we olara dogry baha bermegi maslahat berýär. Girdijleriň çeşmelerini gözläň. Hemde şüpheli tekliplerden daşda duruň. Dalu, gowalar. 7 mayda dalular dörejlik zihini durmuşa geçirmegi. Hemde olara başgalary görkezmekde mümkinçilik alarlar. Şolar wagtyň özünde teleýnama dalulary gapmagarçylyklardan daşda durmak maslahat berýär. Dalularyň agşamyny ýakyn adamlar bilen geçirmegi. Iki gezek agşamlyk ýa-da restorana syýahata gitmek günüň münasip dowamy bolar. Hut, balyk. Häzirki wagtda hutlaryň dosiýalarynyň gahyrlygy, öz ýerlerine durmaklygy olara basyş etýän ýaly görnýändir. Aljyramaň. Haýsydyr bir syýahat size oňy netije getirip biler. Agşamyňyzy gowy adamlaryň ýanyna geçiriň. Mehriban tamaşaçylar, Yıldız Teleynamasi gepleşigi siziň gowunuňyza ýaran bolsa, Awatan TV YouTube kanalyny izlemagy unutmaň. Gepleşigimiziň enneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.